Qawqulağasın. Ayetül Kürsi'ni hemmäňiz bilýärsiňiz. Wasi'a kursiyyuhus semawati wal ard. O dikkat edin. Wasi'a kursiyyuhus semawati wal ard. Ayetül Kürsi diýmeýärmi? Şoň manasy Hudaýyň kursi diýen zady yerlerden we göňlerden ulaqan diýdigi. Wasi'a giň ulu bolly kursiyuhu kursi diýen Allah Taalaň yaradan gudrat zady es-semawati wal ard göňlerden we yerlerden ulaqan diýdigi. Ayetül Kürsi diýeni. Peygamberimizden sorapdyrlar, şoň ulaqanlygy nähilli kursiň diýip. Peygamberimiz aýdypdyr. Ay gün ýyldızlar, 7 gat asman we yer hemmetin kursiň içine oklasaň bir çöl meydana 5-6 san daş oklan ýaly bolar. Şeýle ulaqan zat kursi diýipdir. Ola kursi ulaqan. Yani kursi 7 gat asman we yerden näçe müň beraber ulaqan diýdigi. Emma arş Hud Qur'an-ı Kerim'de Rabbul Arşil Azim kursiden näçe müň beraber ulaqan diýdi. Şulay diýenler Qur'an-ı Kerim'iň gürjüňleri. İnsan bitir kişi çık bol qaldy da andy. Jibril ferişte gelip näme diýipdir? Ey Rasulullah, bir ruh çıktı asmanlara diýipdir. Şoň ruhyň çykanlygyny begenip 7 gat asman dursun, kursi dursun, arş-ı azim titredi şoňa begenip diýipdir. Arş-ı azim titredi şoňa diýipdir. Ey insan nagat hormaty wa Hudaý Taalaň ýanynda. Ey insan gowy bolsa nagadar ulaqan bolýar. Ey kişilik adam ha bir guşa çıktı. Kıvırdap birinci adam ha. Kursiň ulaqanlygy dursun, kursiden näçe müň beraber bolan arş-ı azim titrepdir. Näme diýip? Farahan bizalika. Şoňa begenip titrepdir. Ruh gelýär bir gowy ruh diýipdir. Ey adam ölende şizirek bolsun näy? Adam gidenden soňra özü bir gülsün näy?